Türkmenistana sürücülük şahadatnamasyny almak isleýän aýal-gyzlardan nikah şahadatnamasy we iş ýerinden häsiýetnama talap edilýär. Bu barada garaşly Türkmen Nokot News neşri 27 dekabrda habar berdi. Täze talaplar bilen onsuzam awtowlaw sürmek hukuklary barhat çäklendirilýän zenan raýatlardan sürücülük şahadatnamasyny almak üçin jemi 13 resminama talap edilýär. Galibiýet neşriň maglumatlaryna görä Türkmenistana sürücülük şahadatnamasyny almak isleýän zenan sürücülerden edilýän resmi däl talaplara görä diňe ýaşy 40-dan ýokary bolan zenanlara şahadatnama berilýär. Pasport sürücülük mektebinden alynan synaw depderçesi lukmançylyk kepilnamasy, ruh keseller we narkologiýa dispanserlerinden alynan kepilnamalar, 3-4 ölçegli 2 sany fotosurat, tölew kwitansiýasy, arza awtowlawyň tehniki pasporty we gurutluk haty, nikah şahadatnamasy ýaly resminamalar aýallaryň sürüjülük ukybyny tasdiklemek üçin talap edilýän resminamalaryň diňe birnäçesi bolup durýar. Polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulugyna erkek adamlardan has az resminama talap edilýär. Ýöne olar üçin hem sanaw gaty gowrumly diýip Türkmen Nokot News ýazýar. Aýal-gyzlara we erkeklere deň mümkinçilikleri hödürlemek, gender deňligini gazanmak ugruna çynlakay tagalla edýändigini öňe sürýän Türkmen hökümeti aýal-gyzlaryň hukuklaryny, şol sany awtowlaw sürmek hukugyny barhat çäklendirmekde tanqid edilýär. Aýallardan edilýän nikah şahadatnamasy talabynyň erkek sürücülerden hem sorulup sorulmaýanlygy ýa-da bu talabyň durmuşa çykmadyk zenanlaryň ýüz tutmalaryna nähili ýerine ýetirilýänligi barada jekme-jeklik ýok. Ýöne aýal-gyzlaryň sürüjülük şahadatnamasy bilen bagly 40 ýaş talaby bilen bir hatarda Türkmen Nokot News neşrine görä aýal-gyzlary ynanç haty bilen ulag dolandyrmak hem gadagan edilýär. Şeýlelikde zenan maşgala tarapyndan dolandyrylýan awtowlaw onun öz adyny resmileşdirilen bolmaly. Azatlyk radiosu mundan adal Türkmenistany ulug dolandyrýan aýal-gyzlardan goşmaça kepilnama talap etmek arkaly olar üçin hamala emeli kagyz kynçylyklarynyň töredilmegi ýaly ýagdaýlar barada habar beripdi. Türkmenmaşly bir zenan maşgala iýun aýyna Azatlyk radiosynyň habarçysyna beren gurrungyny adalatsyz ýagdaýda elinden aldyran sürüjülük şahadatnamasyny polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulugynyň ýygyna gaýtaryp alyşy barada gurrun beripdi. Ol şonu zenan sürüjüler üçin jerime tölemek we resminamalaryny ýygyna almak düzgünleriniň odol görülüp eşidilmedik derejede kıynaşanyny aýdypdy. Bulardan başga da Türkmenistan aýal-gyzlaryň durmuşyna girdilen çäklendirmeler hususan 2022-nji ýylyň dowamyna odol görülüp eşidilmedik derejelere çykdy. Bu aralykda türkmen resmiýetleri ýurduň durly künjeklerini gender deňligini ösdürmek bilen bagly geçirýän çärelerini ýygjamlaşdyrdy.